Hormatly Prezidentimiň paratatly başdanlygyny ýurdumyzy bagy bostanlygy öwürmeklige aýratyn ünserliýär. Ýurdumyzy gul-gulzarlygy öwürmek boýunça amalaşyrýan çälerim ýöreýte belenmäge diýişdir. Munyň özü daşky urşawy gorumakda, ekologiýany gowlandyrmakda aýgatly işleriň durmuşy geçirilýändiginden habar berýär. Ösümlikler diňe bir tebigatymyza bedeg bermän isim adam saglygy üçin giňden peýdalylar. Pähim paýhas ummany magtymul pragy ýylyna ekologik ähmiýetli adamzat bekbitli çäler has işin häzete bolýar. Diýarymyzda gul-gulzarlygy öwürmek bardaky öňde goýulan weziplerden uralýanda şowd welatynyň gülçülerem dördülip berilýän mümkinçilik şertlerden peýdalanyp dürli gulleri ösdürip ýetişdirmekligi özleriniň munasip gorşunklaryny oşýarlar. Olar dürli gulleri kemale getirmekligiň iňçe tilsimlerini başarjanlyk bilen ilalýanlyklaryny görkezýärler. Munyň wady dürli gulleriň köpelmegini getirýär. Aýratynam welatyň şawat etrawynyň hasylçy geňeşligine gülekýän adamlaryň köpdigini bellemek möhümdir. Dürli gulleri ekmekde, olary ýydak etmekde özleriniň gujur gaýratlaryny gaýgyrman dekme çekýän şeýle adamlaryň görüllüli, gözlügli işleri netijesinde daşda wörügmez bagy bostanlyga gul-gulzarlyklary öwürlýär. Arkadagylyk ahryman serdarymyzyň adalatly syýasaty her bir adam mardy edýän uly aladylary eşi gullukçylaryň täzeden-täze tepkitlere çykmagyna mümkinçilik berýär. Şeýle-de ösdürilip ýetişdirilýän gulleriň meşhurlary we görnüşleri barha artýar. Pähim paýhas ummany magtymul pragy ýylyna da ýetişdirilýän guller toýly döwranly günlerimize öz bolşuly görk berýär. Ýurdumyzy bagy bostanlyga gul-gulzarlygy öwürmekde dördüp berýän mümkinçilikler üçin welatyň gülçüleri hormat prezidentimize alkyş döldürýär.